Türkmenistanyň ýuridik şahslaryň ýer böleklerinden peýdalanmak hukugynyň ödara ulalaşyk esasyny besedilmegi hakynda buýruga gol çekilmeginiň ýa-ni Balkan welaýatyna käbir daýhan hojalyklaryň ýerleri döwlet idara karhanalaryna berilip başlany. Bu barada da Açyk Radiosynyň habarçysy 30 dekabrda Sewitden maglumat berdi. Yerli kärençler ýer böleklerini izine gaýtaryp almak işleriniň diňe bir ýuridik şahslara, şol sany daýhan hojalyklary we hususy karhanalara degişli bolman eýsem fizik şahsları öz başda kärenç daýhanlary hem öz içine alýan onaýdýarlar. Balkan welaýatyny buğday we paýty ösdürip ýetişdirýän kärençi daýhanlaryň ýerleri ellerinden alınýar. Diýip bir ýerli daýhanada Açyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Oba hojalyk resmileri Gunwatar Sewitde kärenç daýhanlaryň ýer bölekleriniň izine alınmagy bilen bagly ýagdaýlaryň jikme-jikligi barada maglumat bermeýärler. Ýöne oba hojalyk önümçiliginiň düşewünsizligi, galy bersede kärenç daýhanlaryň ekrançylyk işiniň döwlet tarapyndan berk çäklendirilmegi derarly. Ýerli daýhanlar buğday we gowuçy meýdanlarynyň ellerinden alınmagyna gynanmaýanlyklaryny aýdýarlar. Yerli kärençler paýtanyň we buğdaýyň döwlet satyn alyş narhynyň ujuýup turdygyny aýdyp düşewünsiz ekrançylyk işleriniň ellerini işden sowudýan onaýdýarlar. Açyk Radiosynyň habarçysy Gyzlarbat we Bereket etraplaryna kärenç daýhanlary bilen söhbetdeş bolup olaryň aladalary bilen gyzyklandy. Öňler kärençden alynan ýer bölekleriniň garalaryna gawun garpy ekmäge ruhsat berildi. 10 ýyl bäri kärençde ýerinde meselem paýtadan başga ekin görseler jerimet alýarlar. Diýip ýerli kärençler Açyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan ençeme daýhan onsuzam öýleriniň kärine ýerlerini izine tapşyrmak gözeňini tutup gelýänliklerini aýdýarlar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 23 dekabrda ýuridik şahslaryň ýer böleklerinden peýdalanmak hukugyny besetmek hakynda buýruga gol çekdi. Tonnalarça buğday yetiştirýän daýhanyň ýyllyk girdejesi bir gap un satyn almagy ýetmeýär. Tonnalarça paýta yetiştirýän daýhanyň bir dony 2 bolanok. Diýip bir kärenç Açyk Radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň hökümeti 2018-nji ýylda möhüm oba hojalyk reformalarynyň eglan edilýänligini ma'lum etdi. Daýhan hojalyklary we kärençlere ýörüýte ýergannasyndan 99 ýyl möhlet bilen yer bölekleriniň bölünip beriljekdigi, bölünip berilen ýerleriň 70 götürümine gowuçy buğday we döwlet tapşyryny ýerýän beýlek ekinleriň, galan 30 götürümine bolsa, ol mesasy ekin dolanşygyny geçirmek arkaly oba hojalyk ekinleriniň östürilip ýetişdirilmegine ruhsat beriljekdigi aýdyldy.